77-nji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sunene Tirmiziden bir maruf hadis var. Hadis İbn Abbas diýerler oňa. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma Hazreti Abbasyň ogly Abdullah bin Abbas. O Abbas Peygamber Hudaý salam agalarynyň biri. O da bir ýaş oglan Peygamber Hudaý salam bilen bilelikde bir ýerden gelýärler. Gelişi-de at ulagly gelýärler. Eşegiň yzynda, eşegiň üstünde, bu da Peygamber yzynda. İkisi bilelikde gelýärler. Otam şu gelşine Pygamber Hudaý aleyhisselam ýaňka bir nesihat berme bolýar. Ibn Abbasyň özi aýtýar. An Ibn Abbas radiyallahu anhu kal, kuntu halfen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Men Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen bileje at ulagyň yzynda, eşegiň yzynda bileje münüp gelýärdim. Otam şonda Pygamber Aleyhisselam oňa ýüzlenip aýtdy, Fekale ýa gulam, eý oguljygym diýdigi bir muhabbet bilen, eý oglan, inni uallimuke kelimatin, men saňa bir näçe däne kep öwredeýin, bir näçe däne bir fähm bar, bir bilmeli zat bar, elmi danyş bar. Keseger sen şol meň öwreden zatlama gaýym bolsaň, onda saňa köpden köp peýda ýetjegini aýtdy diýdi. Uallimuke kelimatin, men saňa näçe kep öwretjek. Awalky näme? Ihfazillah ýahfazke. Sen Allany gory, Allah seni goryar. Allany goryar, Allah Taalany gory diýdiginden menzur näme? Sen Allahdan şeriatyny gory. Sen Allah Taalanyň ahkamatyny gory. Allah Taalanyň aýdanyna görä bol, ihfazillah. Allanyň aýdanyny gory, Allanyň şeriatyny depeleme, Allahdan şeriatynyň aýdanyna görä bol. Şonuň bereketi näme bolar? Ýahfazke, Allah seni goraýar diýipdir. Ondan soňra ýamaşada näme aýtýar? Ihfazillah tejidhu tujahake diýip. Sen Allah Taalanyň aýdanyna görä, görä bol, Allah Taalanyň mededini, nusretini, kömegini hemişe öz ýaşaýşyňda görer durarsyň diýip. Şu günde men bir bilen gürrüňdeş boldum Akgalada. Ýöne o-da zendigide şu wagt az bir adam Tapylýar ki zindigisinde şoň bara hem ryzaýat bolsun. Az bir adam bar, biziň şu jami Türkmensähramyzda we külli jahany islamda-da şeýle, ki şol adamlar öz zindigisinden razy bolsun. We her kim bilen oturşaňda, türkmenleriň agzyndan ot çykýar diýýär. Baý-da şeýle narza, garyp-da narza, öýi barly narza, öýsüz-de narza, dükänli-de narza, Dükansyz-da narda, ýer-ýurtly adam-da narda, ýer-ýurtsuz gep beren adam-da narda, algyly-da narda, bergili-de narda. Ýaşulusy-da narda bolugly, jawany-da narda bolugly. Heleý erkek, ella maşalla ýüzden 90 sekizsi şu göze görnüp duran zatlar biziň aramyzda ýaşaýyşda rezaýet tapmaklyk kyn bolugly. Ýaşaýşyndan razy bolsun, Elhamdülillah diýip gaýgysyz bara hem gezip beren bolsun, tapmaklyk kyn bolar. Şu gün hakynda bir bende bilen gürleşip bolamda, o zaman ol öz zindigi muşkilatyndan aýtdy. Gadym dost oglan, o näme boldy onda şeýle şeýle men gorkdum maňa jadu bolamyka diýip, falan bolamyka diýip, beýlemika diýip, şeýlemika diýip. O zaman öz halatlaryny aýtmady. Aýaly da şform bolugly, oňa da jadu bolupdyr, näme, oňa doga beripdirler, falan bolupdyrlar. Onsoň men oňa Mufti Merdanyň şumar telefonyny berdim, sen inşallah şu Mufti Merdany şu zatlaryň işine belet, sen şoňa bir barsaň. Meň zadym bera diýdim. Men şeýle men gadym Amanlahunyň dosty. Onsoň men oňa diýdim, wede diýdim, ýaşaýyşda her bir ittifak iki düşýä, eliňden tiken kesme bolsun, pyçak kesme bolsun, palta degme bolsun, türşüp ýykylma bolsun, aýagyňa kerki degme bolsun, motordan ýykylma bolsun, maşynyň agma bolsun, nawuň marahym dargamasy bolsun, gämiň agmasy bolsun, oglan-uşagyň müşkilat gelmesi bolsun, tamam şu miriçilikdeki hemme zat ki bar. Şunuň iki däne sebebi bar. Iki zat sebäpli bolýar. Umuman biz şoň zahyr sebebini gözleýäs, batynda aňyrda bir ýatan gürrüň bar şony gözlemeli, gözlenmeýär. Halynki hakykat şol ahyrdaky batyndaky ýatanda. Onda näme? Zahyr sebebi näme? Hop motor, motor çakyşypdyr, turmuz tutmady diýýäň, gözüm görmedi diýýäň, falan boldy diýýäň. Şu zahyry esbaplar ýeke many şo şo jamada bolýar. Ekini odalypdyr, falany otlapdyr, samyny otlapdyr, falany otlapdyr. Şular esbaby zahyry ittifakatly iki zendige düşüpdir. Şu wagt hamana howa gyzgyn. Ne kadar şu günler gyzýar bilýän. Esbaby zahyrysy näme hop hamana laýy ozon falan falan bolupdyr diýer, o beýle bolupdyr diýer, hoş sady kän edipdir diýer falan diýerler. Esbaby zahyrysy. Pygamber Hudaý Selamyň öz mübarek hadysynda cehennem nefes çekýär diýýär. Oşa nefes çekmekliginiň gyzgynynyň alamaty şu diýipdir. Tomsuň gyzgyny. O sebep mänewisi şuň. Onsoň biz de şu wagt öz ýaşaýşymyzda şu tamam ittifakatda dikkat düşýär, şu tefekkür Kurany fikr etmeli. Näme diýip boldy? Ha, turmuz tutmady, falan etmedi falan. Hop bu öz jaýynda. Emma sebep mänewisi bar. Näme üçin şeýle boldy? Iki zatdan halyda. Ýa şo zady iki ittifaka düşüpdir. Bela biziň başymyza geldi. Kemiň bolup berşimden gelýär. Men kutahiýet diýen Allah bilen şerigatyň aýdanyna, ine şu aýdylan görüňiz-de, Pygamber näme diýdi? Ihfazillah yahfazke diýdi. Sen Allah Taalanyň aýdanyny gory, sen Allah Taalanyň aýdanyna görä bol, Allah seni goruýar diýdi. Biz onda meň zendigimde wagty muşkilatlar tapylýar, narahatlylar tapylýar, muşkilatlar iki bara men başa gaýratyp gezipýär. Biz onda men şerigaty gorymapdyr diýip düşünmeli. Esbaby zahirite ýaňky zatlar. Emma esbaby mänewisi näme? Hä, men şerigaty gorymapdyryn. Ýoňam pygamberiň aýdan hak. Ihfazillah yahfazke. Sen Allahdan aýdanyny gory. Allah seni goryar. Ihfazillah tejide tujahake diýe. Sen Allah Taalanyň aýdanyny gory. Şerigatyň aýdanyna görä bol, sen Allanyň mededini öňüňde tapar. Allanyň mededi öňde bolsa, haýsy bir iş bar ahym, ol iş yza galar, ýa bitmän galar, hä, ýa nagys galar, hiç boljak zat däl. Onsoň men dos oglan bilen gürrüňdeş bolamda, onsoň ol men sebäbi mänewi ol müteweccih etdim. Sen näporym? Oňam şol gürrüň berip durkada bir kep aýtdy. O men tälimleşdirdim men diýdi. Men içimden o muny bonýat harap. Tälimleşdirdim men. Şu tälimleşdirýärler gidip. Ýalandan işan heleýle bardyr, ýalandan işan mollala bardyr, ýalandan mana hem işan mana kellesine odala oturla bardyr. O men oňa diýdim, o dedi, o men namaz bilen arany, namaz men ne namazdan düşemek, aýalym da şeýle falan. Biz elhamdülillah hewr dindar hanawada beter gawy din diýanat bilen men diýdim, sen diýdim, o-da diýdim, sen Allaň aýtýany bolmaly. Sen Allaň aýtýan musulmany bolmaly. Sen Allaň ýanynda gawy bolmaly. Sen Allaň gawusy bolmaly. Ta Allah seni medet etsin. Adamlaň gawusy bolanyň bilen Allaň ýanynda gawulyk çykmaýar. Sen Allanyň gawusy bolmaly. O sen men o-da sen şu bäri başy şu bir aýdan kemiň diýdim. Ki men tälim açdyrýan. Tälim diýerler barýa hamana, aýendede näme bolupdyr, basyrylýan zatlar bilen kişi bolýar, beýle bolupdyr, şeýle bolupdyr. Saňa falan boljak, falan boljak, falan saňa beýtdir, şeýdipdir. Men Kuran başga bir zat diýip aýtýar. Ýigriminji paraň baş şagaryny okaýaňda şeýle okyp gaýtsaň, ýigriminji paraň başyndan Sure Kasasdyr. Aý şu altynjy ýedinji aýatydyr. Ýigriminji paradan gaýtsaň. Kul la ýa'lemu men fis-semawati wal-ardil gaýba illallah we ma ýeş'uruna eýýane ýub'asun. Kul aýt pygamber, la ýa'lemu bilmeýä men fis-semawati wal-ardil gaýba illallah. Asmandaky, ýerdäki batyrgyly ýatan zatlary hiç bir kim bilmeýär, meger Allah Taala bilýär. Allahdan başga basyrgylyny biljek ýok. Ony sen baryp indi tälim açdyrmaklygyň hä, şu zatlar, şu etigatlar bizi Hudaýyň gözünden çürügli, osam saňa näme etýär? Jadu ýokaşýar. Osam sen şu zatlar sebäp bolýar başyňa bela gelmekligine. Biz onda o deşlerde Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň şu mübarek kefine görä Ihfazillah yahfazke. Sen Allah Taalanyň aýdanyny gory. Sen Allah Taalanyň aýdanyna görä bol. Tejidhu tujahake. Sen Allah Taalanyň mededini, nusretini öz ýaşaýşyňda görer durarsyň diýipdir. Ihfazillah yahfazke. Sen Allah Taalanyň aýdanyny gory, Allah seni goraýar diýip. Biz onda öde şi zindigi ruzmerrämizde haýsy ittifakatda dikeçýär, şoňa fikr etmeli biz. Näme diýip şeýle boldy şi? Näme diýip men motordan ýykyldym? Näme diýip maşynym agdy? Näme diýip men maşynyň motory ýandy? Näme diýip falan boldy? Näme diýip beýle boldy? Näme diýip şeýle boldy? We hatda näme diýip men izdiwajymda namuwaffak boldum? Näme diýip maňa dogry aýal sataşmady? Näme diýip? Hä, ştada şoňa pikir etmeli. Ýa bela şi, men bolup ýörşümden şi. Ýogsa-da imtihan şi. Bir zadyň imtihan bilen belalygyny biljek bolsaň, bela men bolup ýörşümden gelip dur o. Hudaý söýmäpdir, çuba seda, çuba huda seda nedar diýip. Eger buhore dewan eder diýýär. Huda urandan soňra sen mara işin dogrulanmaýar. Onsoň şol başa gelen zat näme üçin? Ha şuny aýtjak boldum. Zehnim çaşak bolýar. Başyňa gelýän muşkilatlar belamy ýa imtihanmy? Imtihan bolsa Hudaýyň söýen bendesi bolýarsyň. Imtihan bolsaň Allah Taala seň derejäňi galdyrjak bolýar-da. Imtihan bolsa sen onda Allah Taalaňa bir derejäň bar. Sen bir erzişiň bar, Hudaý seni imtihan edip durubilýärmi? Imtihan bolsa bir zat, sen perişan bolmaýaň. Serasime bolmaýaň. Sen zindigiňde bar ahim bir çelem çerçik tapylmaýar. Sabyt gadam durýarsyň. Emma bela bolsa, sen bar ahim sergeçde we heýran edýär şu muşkilatlar. Şony her kim indi özi pikir etmeli. Diňe kulan gazy etmeli. Halkyň hakynda halky maşyn alypdyr, falan bolupdyr, beýle bolupdyr. Onuň hakynda betgüman-da bolma, zat da etme. Hudaý bilýär her kimiň ýagdaýyny. Emma öz hakynda, öz zendigiň hakynda näme diýip şeýle boldy, şuňa pikir etmeli. Otam şu eger tefekkür bizde dogrulansa bara, biz günbe-gün dogrulanýarys otam. Hudaý Taala biz biz özümiz gawy bolýar. Biz oglanşamyzda gawy bolýar. Emma Allah tebareke we taala şol zady keşi gijäň garaňkysyny getirip du, gündiziň ýagtysyny getirip du, şu ýedi gat asman saklap duran Hudaý, bultlary äkidip getirip duran Hudaý, gündize nur berip duran Hudaý Taala, şol Hudaý bize biziň özümizden 70 barabar bizi pikäräk gawy bolýar. Pygamber sallallahu wagtynda bir däne oglanjyk tapylypdyr. Ol oglanjyk aglap duran sahabalaryň daş töweregine üýşüp durdy. Kim oglanka? Kim oglanka? Şondan aňyrdan bir zenana Heý-waý balam diýip çygyryp, gujaklap alyp gitdi diýýär. Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, bolýar şu oglany enesi ne gadar gawy bolýar, ýa Resulallah beter gawy bolýar diýdi. Onda Allah tebarek we taala oglan şu enäni oglany gawy görşi ýalak, şundan beter 70 barabar beter gawy bolýar diýdi. Ata bolanda bilýändir, oglany urupdyň, agladypdyň, onda-da ýüreginde muhabbet bar şoň. Ata bolanda şuny bilýändir. Oglanyň-a sen, gaharyň getiripdir ha. Lap çybyk bilen urupdyryn sen şony. Emma onda-da ýürekde şoňa muhabbet bar. Biz mahluk bolup şejere Hudaý Taala nagadar muhabbetli bolmaly bize. Onsoň şu aýtjak bolýan bolsa, şu zindigide şu iki zady hemişe derňäp durmaly. Ittifakatlar iki düşýär, şo tada pikir etme. Näme şeýle boldy? Näme şeýle? Namazda kemçilik barmy? Namaz jamaatda kemçilik barmy? Din diýanda kemçilik barmy? Halallygma kemçilik barmy? Nauzubilla teleke bilim gözlemek barmy? Telekene bar eşitmek barmy? Teleke ýerik barmak barmy? Teleke zada agyz urmak barmy? Şony tapmaly Hudaý Tagalaň çuw we bilsedaý Allahy Mutaal şuny. Düşündirjek bolýada. Emma wagt içi fähm bolmasa düşünenakda. Düşünenak. Düşünmäne näme etýä? Motor ýykylýa. Bu gün sähet dämişdik diýýär. Ýa. Jawan oglan şikes diýýär işinde, meň şansym ýok diýip baý ýumrugyny ýumrugyna düwýär. Falan müşkil bolýar. Falanyň diýip eli agyrmyşdyk diýip. Mamla bolýar ertir bilen falanyň aýagy ýeňilmişdik diýip. Hany keşi zadyň hemmesi kimden? Allah tebarek we taaladan we şuny düşünmeli we de asly Pygamber şu aýdan kefi. Pygamber näme diýýär? Ki ýa gulam, eý ogul, men saňa bir närsä ancak gürrüň öwretjek. Inni uallimuka kelimatin, men saňa öwretjek zatlam bar. Ihfazillah yahfazk. Sen Allah Taalanyň aýdanyny gory, Allah seni goraýar. Sen Allahyň aýdanyna görä bol, Allah Tagalaň mededini, nusratyny sen öňüňde taparsyň. Yzyndaky gürrüň bir geň gürrüň. O-da näme? Iza sa'alte fes'elillah diýip. Her wagtyky dileseň Allahdan dile. We iza ista'ante festa'in billah. Her wagt kömek talap etseň Allahdan kömek talap et. Pes onda dilände kimden dilemeli? Allahdan dilemeli. Kömek talap etseň kimden kömek talap etmeli? Allahdan kömek talap etmeli. Indi sada bir gawy gürrüň bar wede. Pygamberimiz diýipdir wede, "Iza sa'alte fes'elillah." Dileseň Allahdan dile diýipdir. O sen şu wagt oglandan bir zat dileýän kim sen? Palanjan palan ber diýip. Dostundan da dost maňa garz ber diýip de sen dileýärsiň. Şeýdem, häli şindi bir-biriňe ony getir, muny getir bir-birinden diläp dursuň ki. Ve iza sta'ante festa'in billah. Her wagt kömek talap etseň-de Allahdan kömek talap et. Men ýapýança agyrdaşa Kuran alyp ber diýdim, men kömek talap etdim. Gel dostum motor öpderiş diýersiň, kömek talap etýärsiň. Onda şu pygamber aýtdygy näme diýdi? Şu zahyr görünip durşuny göreňde pygamberiň menzur şu bolmaly däl. Pygamber ne diýdi? İzâ se'elte fes'elillah. Dileňde Allahdan dile diýdi. Ve izâ iste'ante festa'in billah. Kömek talap etseň Allahdan kömek talap et. Sen häli şunda bir-birinden diläp dursuň, ol gerek, bu gerek, pir gerek. Furgun gerek, kömek gerek, falan gerek. Ony alyp ber, muny alyp ber diýip dursun da. Indi sada musulmandygyň bir gürrüň bar. Keşin dogry düşünmeli. Pygamberimiz aýdany näme hakynda? Älem jahanda. Hemme zady Hudaýdan diläp bolmaýar. Hemme zady Hudaýdan dilemek dogry däl. Bir şaý kelläňden sual gelsin Amanlahyň bu gije näme edýär diýip. Hemme zady Allahdan diläp bolmaýar we hemme zady bendelerden diläp bolmaýar. Bir zatlar bar, Hudaý Tagaladan diläp bolmaýar. Bir zatlar bar, bendelerden diläp bolmaýar. Hudaýdan diläp bolmaýan zat näme? Hudaý Tagala hemme zada kadyr ki, ýeriň başyna baryp Traktor goýup, Ýa Allah, men-ä traktora getirip berdim, ýer sürüp ber diýip bolýarmy Hudaý Tagala? Bolarmy şeýle? Ýa Allah, maňa çaý demläp ber. Doga edip otursaň, e? Ýa Allah, maňa şu gün çörek bişirip ber. Diýip bolarmy şo Hudaý Tagala? Şuny diýip bolmaýar Hudaý Tagala. Eýni şu suratynda özi älem jahanda Hudaý Tagalaň esbap ýüzünden goýan zatlaryny Hudaý Tagala ygtyýar beripdir, çaý özüni demlemeli, ýeri özüni sürmeli, sürmeli, ýeri özüni suwarmaly. Şu Hudaý Tagalaň öz beren ygtyýaratlary bar. Muny Allahdan dilemek dogry däl. Hudaý Tagala akyl-huş beripdir-de, sen öz işiňi özüň etmeli. Emma nagadar zatlar bar, bendeniň elinde ýok zat. Şu bendeniň elinde ýok zady-da bendelerden dilemek dogry däl. Bir şey zatlar bar, bendeniň elinde ýok zat. Näme ýaly akamana? Ogul bermeklik. Ogul bermek kimiň elinden gelýär adama? Gyz bermeklik. Meri şefa bermeklik. Şeýle? Meri şefa bermek kimiň elinden gelýär? Sen her ýerde, her zamanda sen sesiňi eşidip durup-da sana jogap bermeklik Aýşe ynsanyň elinden gelýän zatmyş. Düşündirip bilýärmi şeýtan gürrüňimi? Pes onda göze älem jahanda goýlan zatlary ki Hudaý Taala maňa ygtyýar beripdir, şony Hudaý Taaladan dilemek dogry däl. Özüň ygtyýar berdi Hudaý Taala, bar et diýipdir. Et diýip duran zadyny sen gelip Hudaýdan dilemek dogry däl. Emma älem jahanda Mahlugatyň elinden gelmeýän zady mahlukdan dilemeklik dogrudy. Biri näme boldy? Ogul dilemeklik. Biri boldy gyz dilemeklik. Biri boldy şafa dilemeklik. Ryzgy-ruzyňa giňişlik gelmeklik. Şoňa meňzeş haýsy bir zat bolsun, wagty mahlugyň elinden gelmeýän zat dämi? Şony fakat Allahdan dilemeli. Indi bolsa gulak as. Gürrüň şuň üstüne. Ki mahlugatdan bir zat dilejek bolsaň, şu älem jahanda iki zat hetmen gerekli. Bir, şu mahlugyň elinden gelýän zat bolmaly. Ikilenjiden, şu mahluk senden habarly bolmaly. Senden şoň elinden gelýän zat bolmaly we senden şondan sen senden habarly bolmaly. Hamana weze, sen aýal hamana ola toktaty, aýal çaý demle diýersiň. Aýalyň eline gelýän zat dälmiş. Emma aýal gidipdir hemsaýaň öýüne. Aýal çaý demle. Aýal habary ýok. Sen zorça aýal çaý demle. Ama ahyr bir diýe aýal nirde hemsaýaň öýüne. Aklyňy aklyňy ýene üýtgetdiňmi diýe-de. Aklyňy ýalňardyňmy? Aýal ýok kim pitada sen kimi çagyrýaň? Pes onda habarsyz da çagyrmaly däl onda. Şoňa meňzeş haýsy bir zat bolsun. Kedene mana bir bendeden sen bir zat dileýärsiň. Şo senden habarly bolmaly we şoň elinden gelýän zat-da bolmaly. Amma arada biziň inimiziň biri bar ýolumyz halýanda. Oňa Hoja Tagan diýerler. Oň ýanynda-da bir gözüňe döneliňdi biriň kar gelişini et kesip ýer. Osam ol tirlimin akanam 2 kilometrde aňyrda Ýaňky Muhammet hojam diýýär. Goýun bakyp gelipýär. Tirligiň üstüne münüp, ondan lüýler bolmaly, gygyrýar, Muhammet hojam! Muhammet hojam! Omal ahun diýipdir, ba, Muhammet hojam, senden näme habar bar diýipdir. Sen Behwetdini çagyryp men ýetişe diýip diýipdir. Ola hal ola kemde diýipdir. Keplemedi diýýär şonda. Muhammet hojam 2 kilometr aňyrda senden habary ýok. Behwetdin eke o dünýä gidipdir, hi? O jenneti görüp ýatyr inşallah. Şo senden näce habar bolmaly? Sen şo aklyňa gelmeýär iki kilometr daşdaky adam senden habary ýoklugy. Şony çagyrmaklyk nädip duň diýersiň? Aklyňy üýtgetdiňmi? Aklyňy ýalňardyňmy? Sen näpürm aklyňa gelmeýär şu ölüp giden adam ýok, ölüp gidipdir şu dünýeden. O dünýede gezip ýärler. Pygamberimiz aýtdy, şu jennet gabyr diýerler, jennetiň bagyşy diýipdir. Imanly adamlara, ýa jähennemiň oýy diýipdir imansyz adamlara. Hop, sen şu aklyň oýlandyrmaly-la. Ki sen wagty keden bir zat diýsen birini diläp dursuň. Awwala şoň elinden gelýän zat diýsen dileýän zadyň. Ikilenji neme elinden gelýän zat da bolsa habary ýok senden. Otam şo taýdan Hudaý tebarek we taala Kuranda Allahdan elini çagyrmaly diýe, şu Allahdan elini çagyrmaly diýen kim? Pir bolsun, pygamber bolsun, weli bolsun, Perişde bolsun, her kim bolsun, şoň elinden gelmeýän zat bar. Şony dilemeli, o sen habarsyz çagyrmaly diýdi. Aýy penç. Şiş sureýe Ahkaf bardan okyň. Allah Teala näme diýýär o-da? Ve men azallu mimmen yed'u min dunillah men la yestejibu lehu ila yevmil kıyame ve hum an duaihim gafilun. Ve men azallu kim gümrahrakdyr mimmen yed'u min dunillah Ol bir adamdan, ol bir zenandan gümrahrak adam ýok ki, Allahdan gaýryny çagyrýar. Allahdan gaýryny çagyrýar. Her kim Allahdan gaýryny çagyrsa gümrahmy? Sen häli ogluňy çagyrypdyň, gyzyňy çagyrypdyň, dostuňy çagyrypdyň. Ol Allahdan gaýry dälmişler. Allah Taala näme diýýär? Ýok, dawa muň üstünde däl. Men la yestejibu lehu. Birini çagyrýarka jogap bermeýär diýýär, habary ýok. Şu habarsyz çagyrmaklykda gürrüň bar diýýär. Men la yestejibu lehu birini çagyrýar, ke şoňa jogap bermeýär. Haçan sen jogap bermeýär? Sen aýalyňy şu wagt çagyrsaň, şa saňa jogap bermesin, şa bir sagatdan jogap bersin. Şa iki sagatdan jogap bersin. Şa şu wagt eşitmesin, soňra jogap bersin. Allah Taala näme diýýär? Ila ýewmil kyýame, kyýamat güni çenli şony sen çagyrýanyň jogap bermeýär diýdi. O näme jogap bermeýär? Şeýle biri hemmiş ola. Ýok. Wa hum o çagyrylýanlar an duaihim çagyrýanlaryň çagyrgysyndan gafilun, gafyl şolar diýdi. Habar ýok. Onsoň şu taýdan bir sazja gürrüň nämiş? Oňam sen ikeman sen oturan ýerinde dessan bejeripdirler. Sada bilmeýän Bert Jepbar işan, Alla rahmet etsin men näce adamdygyny bilemok. Ýöne şoň hakynda dessan bejeripdirler. O derýada bir ýerde bilmeýän bir taýmyn gämiň biri gark boljak, bir zat boljak, mundan hamyr zyňypdyr, bir zat edipdir. Dessan bilen akyda tutunylmaýar. Hekat dessan biz ähli sünnet da bir şey däl. Akyda diýerler Kurandan, hadisi mutewatyrdan tutulýar. O şuňa meňzeş dessanlara aldanmaly däl. Düşünip bilýärmi aýtýan kemi? Inşallah hadisiň yzyny erte agşam aýdaýyn. Ýöne möhüm terin ders ýeke ştada bar, Pygamberimiziň aýdany, Allaň aýdanyna görä bol, Alla seni goraýar. Allaň aýdanyna görä bol, Allanyň medeni nusretini görersiň. O näme? Diläňde Alladan dile. O kömek talap edeňde näme? Alladan kömek talap et. O Pygamberimiziň şu menzul kebi näme ştada? Ki sen her bir zady Hudaýdan diläp durmaklyk. Belki muşkilatlar iki bar. Sen esl Alladan dilemeli, sonra esbabyň üstüne sen motiwetçi bolan hiç bir irady ýok. O Hudaý Tagalaň elinden gelýän zady Allahdan başga hiç kimden näme? Hiç kimden dilemeliler. Allah taala hepimize towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.